şuňanda onlar, sizin bilen şu gün men kiçirek video paylaşmak istedim. Bir de Azia Tayç'tan LED maska, kosmetologический LED maska bir de soğuğa doğru dupturlar. Yani şunlarla görünüşte LED maska. Bu yani kosmetologический täze texnologiya. LED maskan özüne 3 tane renkten ibaret bolup durýar. Gyzyl, gök, sarı renklerden. Her renkinin öz aýratyn funksiyasy bar. Şu garasynyň düwmejigini basaňyz, mehawan onu görüşüňiz ýaly. Gyzyl renki, şu garasyny ýene basaňyz, gök renki, ýene sarı renkde. Yani bellek geçişim ýaly. Her renkinin öz 3 tane funksiyası var. Men gıysa çaydık geçeyin. Dörtükül yüzler üçün, oyuncak yığırtlarınızı, tegmil bolan yüzler. Hemmäňize salamu aleykum dostlar. Hoş gördük ähliňizi. Şu gün siz bilen bir ütköşük bir tehnologiýany tanıştyrmagy makul bildim. Ýagny şu görýäniňiz maska. TM Azia Tech muny maňa soňky durupdyr. Menem size şunu tanıştırmak için şu videonu çekken. Yani şu görsünüz ýaly maska dostlar. Ve bunun 3 tane çıracığı var. 3 tane oluyor. Yürütü yakılayan yer bilen. Kızıl renk, gök renk ve sarı renk. Yani bu renklerin hersi öz aýratyn bir iş alyp barýan eken. Yani kızıl renk yüzündäki ýygyrtylary aýrýar. Gök renk yüzündäki soğuklumany yani waspalyany aýryp berýär. Sarı renk bolsa ýa-ni iz diýdi, garama kot diýdi, şol zatlar aýyrmaga uly kömek edýän eken. Günüň dowamyna 15 minut yüzüňde saklaýmaly. Bundan başga da TM Azia Tech'te ütköşük haritler, gaty ütköşük tehnologiýalar bar eken. Dogry maýsam häzir men hem adreslerini, nomerlerini aşagda bellek geçerim. Habarlaşyň, girin, görüň, bahalaram amatly. Hem de Türkmenistan üstünlük yerine eltip berme hyzmaty hem bar. Köp sağ olun, janyňyz sağ bolsun. Üretiplen LED maskana hemmemiz bilýär. Bilmeýänlerimiz indi biler. Ýöne men size eň esasy şoň peýdasyna aýdyp beresim. Problemli yüzler üçin 3 tane renk bar. Gyzyl, gök, sarı. Her haýsy bir iş ýerine ýetirýär. Mana şu görýän gyzyl renkimi derini imitlendirýär. Gök renk bolsa ýüzdäki oňjak dürtükler aýrýar. Hemem ýüzde gyzaryp duran zatlar aýdylar bolar. Ana şolar aýyrmagy kömek edýär. Sarı renk bolsa ýüzdäki kan aýlanşygy bolýar. Garantiýa bamy diýip sonra ýüze çykmak mümkin. Garantiýa berýärler. Şu maska 21 günün içinde yüze täsirini ýetirýär. Problemli yüzler üçin men account berlernedir. Özüňiz başga da maglumatlar özlerinden sorap bilersiňiz. Menim ulanıp başlaýak, ondan soň size netijesini aýdyryn.